ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Ondan soň tahqiq sen Perwerdigarın ol adamlara kinadarlyk bilen we gafil bolup teleke işlerine murtakip bolupdy, fawry tawba etse we özüni we amelini islah etse elbette sen Perwerdigarın tawba edenden soň mağfiret etýän we mehrabandyr. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. Tahqiq Hazreti İbrahim beyik bir ummet boldy. Yani bir ummet ýany bolup başga milletlerde şoň milletidir. O Hudaýa muti bolup ibadet etýän boldy. O batıl dinlerden hak dine maýil boldy. O müşriklerden däldir. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Hudaýyň nygmatlaryny şükretýän boldy. Allah tebarek we taala şony peýgamberlige ihtiýar etdi we şony dogry ýola hidayet etdi. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وبذ إبراهيم dünyada ýaxşylyk berdik we elbette şol kıyamatda ýaxşylaryň we salihlaryň jumlasyndandyr. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ondan soň saňa ey Muhammed wahy etdik ki Ibrahim'in milletine tabi bolýyp İbrahim batil dinden hak dine maýil bolan halynda we Ibrahim müşriklerden bolmady. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Tahqiq şemme we ta'zimlamagy farz edildi şoň barasynda muhtelif bolanlara we tahqiq sen Perwerdigaryň kıyamet gününe şolaryň arasynda muhtelif bolan zatlarynyň hakyna hukm eder. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Öz Perwerdigaryň ýoluna dawat et, hikmetli kepler bilen we ýaxşy nasihatler bilen we şolar bilen ýaxşy formunda mujadele et. Tahqiq sen Perwerdigaryň özüniň ýolundan azyp gumra bolanlary ýaxşy bilýändir we hidayet tafanlary da ýaxşy bilýändir. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وإگر انتقام المقصود bolsaňyz özüňize berilen azabyň mykdarynça azap beriň. Ziyade etmeň. Ve eger intiqam alman sabr etseň elbette ol hayrlydyr sabr etýänlere. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. وكافرlardan ýetýän eziyet azara sabr et. Ve sen sabr etmegiň faqat Hudaýyň tawfik bermegi bilendir. Ve kafirlara gam bolma, iman getirmeýärler diýip, oşolaryň etýän mekruh hilelerine gursakdarlyk etme. İnnallaha ma'allezîne ittaqaw vellezîne hum muhsinûn. Tahqiq Allah tebarek ve taala muttaqiler bilen we ýaxşy iş etýänleriň ýar we ýawary we kömekçisidir.